Buyurun bakın kiç filinin işini Kiç olunsun kiç alına bas oydu Maral hiç bakmadı kavmi peşine Küsüp küsüp yaralarıma dur oydu ah yarim Güzel artık idirdin melektin Melektin Şol meleğe zulüm yetti pilektin Tenim deşik deşik bolli Gam girmege can çıkmaga yügoyde ah yarim Töleme Hudaya şükür. Sokap yarışına giren ýaly. Atabek Recep, Bahar denejekimiz ýene de bir näçe olanlar men bar. Türkmenler Abidinaýensä birleşiginden hem bilelikde gysga wagtyň içinde uly ähli halkyň kömegi bilen hem İstanbuldakylar, Ankaradakylar hemmesem sag bolsun. Şular ýalagat gowy edildi. İnşallah endi Türkmen illerimizden, kardeşlerimizden kimse ölmez. Suratlarından paylaştım şu videonun. Size şehit görkezmek bilen paylaşmakçı bolýan. Ana bardy geldi gelen ýagdaýyňyzda da Kilyos mezarlygyny indi bilýänsiňiz emmäňiz. Indi ha şunun garşysynda 13-nji sokak 29-njy ada diye şaýda tabliçka var. Adresini doğru tapar ýaly ýalňyşman ýaly şunun gawadynda. Yatan ýerleri cennet bolsun edik. İmanları hemraları bolsun. Allahacan bilip bilmän işledik günahlarını bağışlasın. Lillahi teala kelam. Allahu ekber.